yaman ağlaya. Ağlaya. Günaydın. Ertiriniz hayır. Her açtım he telefonunu. Size de günaydın deyin. Tağaman örüstünüz mü deyinip he. Ana kıysancak canelli. Her birbirlerini gurrun edip, kaybat edip neme diyen çemem. O da kremim çalıp bollum. Taçmam oğlap bollum. Kara şeyle bollum. Giyinip öňüne çıktım. Payacak bolup olmaýagdaýlaryna turduğum zaman men temiz görkezdirler bolýaman gaç bir hili. İýin bolandanmy? Öňkü koýnaklarym öňkü zatlam. Olmaýagdaýlaryna turduğum zaman günüňiz haýyrly, bereketli, rızkarly, döwletli, günüňiz aýdyň, şüýrekler ýaly gywylja. Sevgiliňiz jaňatdan sevgişanmasaňyz sevgişmaňa ikun ýalançdy. Gara şolar ýalak. Siz söýýän günümiz haýyrly geçsin. Ama bek boldy, ne bolsun. Haydi diýen ise aýçak bolamak ýöne bir owadan ışık bar eken, şoň üçin aslında hiç aýçakladym ýok. Oy ne diýen aklym aýçak. Ýerleri diýenleri jigip. Karat düýnün bäri bar ha. Tanış biliş orta görgüler, adres soraýarlar, doglanmy padar boga çykdy. Yer gülmeli yer. Alın. Men düşünmeýän adam. Eşim saçly, eşimlere versen gatnaw beýmez. Saçma bir şey diye, saçma gelene şey diye. Ecem biçen ya gatnap ýör. Ýok, oňa seretde diňle de men mara türk dökem goý ýüzüm çiýişdi, davlenýän 400 bolly. İçim erbet bolýar diýip bara ha. Ay ya gelýän ama tuğrumy dikkille. Ya şu an. Ya şu men gelsem ol oýnuňa dawatjy. Gelsen biraz keselim ýengleýän ona. Ha. Ýatsynym seýletip. Şeylem ki ece ýöne men gitýäne. Hünü var ýani ecem. Öýdem mara yaman ağlaya. Ağlaya. Inni yaman ýerem bilýärmi? Sen gelmesen diýen giýecek gelip tutýar. Näme speýdiň ece? Maraşga wagt gatnawmy şeýdip Türkistan. Ha? Sen ya başladın lan ne hip bolsa? Bolýar ali sen ya, ali ece. Sen ya, otudo al ne hip bolsa. Oğlu berden al şöyle esemde. Ondan soň Oycuydu al ya. Türkiye kadar fırnen ettim. Kaptin, kada gatnawaly. Çay geçin oğa can kerem değil mi de? Yani adam var ya çağlar böyle dünyanın içine. Bak beýdi, kesulen çanwyny. Öyle de finansmen gelmegele maksudiyen. Ne yok önkörep gelemde pon liçeni allırmadık mı? Allırdık. Son gittim. 10 gün son yine ağlap can etti. Hem can ece dedim. Var ne oğlum var gıydın. Yok sen girip alırım. Cincan! Bana çay toyna. Barın ulu gıybat. Bar oyna o taylarda. Çağa diyenin daşarlarda oyna. Ha, ramont gerip girmek olmayın. Geçen o çaya var. Sen ya laf kalan. Yani adam aradır. Gidin adatı günümüz şu. Geldim aç. Senin işin burnu yolun açık olsun alıp. Sen bir de sesin koyupsun diye kıyarım. Evet koyaydı mı soradım mı? Sen açıklanın mı? Kârdın başlaya. Yok başladı vermeyin. Vapşe söz yok onlarına, kremlerine. Hiç şeyle. Vapşe söz yok. Mesela ulan bilmem gördüm de rezultatını. Ulan 3 günde şeyle bir peyda verdi.
Mümkün de. Allah'tan Hanin elini vakatla en kıtın tankın. Bugün yüzüğülanıptır. Ha, yüzüğülanıp. O başka. Ben hayatımdan aydayla güleşsem. Gülçmen ve aileler marlı gelin deyip. Vay can. Vakta. Şurar ya ses var at ken uğrat ya sağ olun köp minnettar. Sırayla aylar değil mi? Ha, Marlı gelin. marlı gel. Nereden marlıları falan. Ha, hem Marlılar söyle. söyle sağ olun köp filap şey alyanıda hormatlap şey. Orsiyette mardadım diye. Ben kullanıyordum diye. Ne orsiyette kan. Geçem şey burada ortiyette değildi hadi. İşe oku giden belki ece. Ortalara Hemen ittirdi şu Ya an. eli burada. Türkmenistan o da ulan başladım deyiptir. Al kitiptir ece. Bari taktım diye. O mehri deyip bir gayfet ya Bir badi. ortiyette. Ne bu sura ne. Ha bu da yan başka. Şu elini yemedin mi ya kaşan yani? Qurluq mi? Qurluqdan mali aslında şu bağırdan diyeler. Şunlar burada yiyecek ol. Keseliyerek şuna. Ha, bağırdan. Terep ellerine. Day saklasın onu. Ha, yok oğlaptır. Oğla ya diye. Qara kremin mense öňemaydan ýene daýdan qara kremin rezultaty gün bir aýda maksimum belli bolýar. Gün hökman. Ondan soň güneş kremim hökman çıraň hemme dadyny ýüzüňiz erbet bolup ýanyp bilýär. Şoň üçin qış tomuz diýmän güneş kremim ýa-da ulanyň çalankysynam güläş satýanlar. Men öýe düşerek kalıp. Yaramı aklım değil mi? Gözlük mağa var. Ha? Yok aynen. Ayırın deyip yazdı. Hepsini ömür. Ağaçı dövg aynı. Ne evet ya? Ne ama tavşi. Alp verayın adamlar. Alp verin. Yok. Şunu ayırma. Bir şey yok. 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 Ara medyan. Ben bilemem. Ne mi ya bak? Gözümden korsadım ha. Öyle medyan bir de var. Kağıdım işten okuya. İşte yani. Ne molik gördüm balana. Şunun fendi, şunun fendi. 66 kilo 75 gram. Neçe? 66.75. Korkun. Gördün? Yani ne oh diye dok gelmez ya giyeceğiz şekilde. Dok çekilsen hava bolmayan Ha, anlat şunu. İnni dur ne yapış kalım öyle. O da kılım. Yeti yerden ama 2 kilo yok da şu. 64 kilo. Dok gelsen şey diyem. Dok beni ilk gelmeyeceğim nereden? Yerden çekiliyor, ağaç karnı çekiliyor. Söyle mi ya? Anne ben akşam gelip çeken bir lira kannan mı? Yerden çekmeli. Hem adam yatıp duran adam yedi seyle gidiyor, adet ya. Bil koyayım Allah. Ne ben bilmeyerdim. Allah. Gel gönümün yani. Gön var akşam köyler yerden kin arasında gön 2 kilo tapavut böyle. İn 66 ne açar? 2 kilo da alırsan 64 ne açar? Yani 65 diye var. Böyle da gelenine gön 1 kilo durna. Şunu çoğunna. Hova hattı. Böyle ya da. O gülyala koyayım. Yok deme. Men temiz koyurum. Ha o sonra kalıp bana. Mesela men de et var. Boyumuyor aklım. Boy yok. Benim şey dedik men utandırıyor ne annesi. Bilence rahatlama, euro döyün size. Bilence hani işten rahatlama. Karo şunu al sallama çay içeniz de. Yine adına razı çay içeniz de diye. Kaynağı soğuğun üstüne koyar, abişini şu yalın şeker. İlk kaynağı soğuğu koyup. Ondan çay koymak. Ondan biram şu sonra koymayın. 2 sanak neyim çıkır bakalım içeniz de. Kovur ya. Kovur ya. Şun çinem içen. Acı olmuyor yok. Acı olmuyor. Uğran şunlarına kovur ya. Yani. Sonundan koymalıkken. Şu cağız ya. Kulyon kodu ya. Yak yanmışın nanim. Diyan veriyanmışın. Şun şu küçücek. Minen size masahat borcuna kılın. Bilyanca da atlamı. Birbirine de öğretme. Ay. Evet. Eceden sorarlar. Bıçağına katmaya. Onun bıçağından berden katmaya. Şu atlıkça. Onun son diyen benim gelen son diyen bıçağından berden yani. O da atpırımın çırağını yakayın kayıvata deli. Gelen son diyen yine diyen bir 5 günlük kol derman alırayın. Tebe var anrik diyene hükümet anrik Türk'üdemde ne diye bunca hat başya bir onunla. Ve yüzüm çiğsti, davleniyam, plan çavolli, benim anam ece. Di güleş eksin ayağın aşağına maşinma. Di oğlun eksin, o maşinma öldür, eks getirdim. Ben bakırım maşinmam yok, takısten teyen.
Yok diye. Sen gelip sen seyret diye. Men mara kiçilikden mana bir hil ejem has hemme çağada ejesin gowurýaňy, sizem gowurýaňy men bilip otýurdum. Ýöne bara men has ejeme bir hilek bar, ejeçil olam men kiçikem has bir ýaragsyrak bolamsoň ömür şom men ýani meni has nemet ýa gowurýar. Maşanlar bilemek ya bir hil maňa nemesini köp zat etýär, he şeýme ejem. Ha? Ejem ken maňa nädin zat etýär, çekýär, Çekýär, çekdirýär. Hawa, teňe mejem saňa etýär. No. Muňa çetem muňa etýär. Hawa, şoňa golýan eken haky. Şu çekýän adama çekdirýär. Çekdi, ay borla diýen menim. Çekmeli. Hawa. Ay eje, onnoň mara ha, gelýänam bolen. Görýän asal çyk. Tuwalama ýok. Maşallah. Bola görsün ýöne. Ece ýaly goldat ýok Hakyky. dünýäde. Hawa, ejemiz bir bola görsün. Wagtyny ejem bolmap bolan bolsa, bilýän sen o wagtlary. Neyse. Ay bunun ýagna gittik işe. Ay melege. Onun soň targow oglanmamyz hemmesi oglan diňe şema. Gyýda ha targowlardan şema. Yepejemen. Diňe şema targowlardan gyýy. Gepin gaýsgaýary inşallah bir 3 güne, 4 güne bizim formamyz zadyma çykýar, şonda targowlaryň ýüzünde adyny görkezjek. Galyň görgül bar ha. Indi bizimkiler sawun ertede pajelka getirýän röýdip şo derece neme bolupdylar, korkalypdyr adamlarda ýöne pajelka ýok diýilen ýaly gitdi ha şeýme Hudaýa şükür. İnşallah. Ha? Saypanlaşdyk gowy ana ene nesip bolsa meze hasam ýitiren inşallah oğlanlar. Ha? Ağaç men sen hakykatdan sen 67 kilo diýip oturdun seredayda. Kelgydyň öz aradasy boldy da bir. Ertir gel akalım. Karoçy bara. Ne men ýalňyş edipdirmi, dogry edipdirmi? Ertir 2 sanak gelin çağırmaly. Çağırmaly, 2 gelin nememma. Çağırmaly ýerlerimiz bar. 5lere gelin çağırjak nesip bolsa 5-6. Ondan soň hemme bir dostum, joralym her gelende meni çörege çağırýarlar. Menim näme etdimdi? Ejemleri ertir gullukan kulonka ýazjak. Bunun gowy produktlaram aldım. Gencem canım salatlar etjek. Yine menim ýanky taýyk salat, ol salat, salat aldım. Çaşlyk pişirerse joralym dostum, hawa çysedy çykýar. Çağırıp oturallydım hemmesini. Birden üýşürip gylykly bolar diýip umyt bilen, ha? Onda barýyn. Onda gel. Näme pikirşe? Gowy pikir edipdirmi gerek? Ýoksa size geçsem nä? Hawa şeýda. Bäri gelmen otak gidel gönü. Şeydi sürek koy. Eğer bana bir soru verse, dünyada en gowarýanlar, yani neme de reklam etsen de gowarýan diýip sorasalar, sağlam diýerdim. Sen var her gün näçeresiz bagra düşdüň diýen, öýkünde zaýlanıp ýörüň diýen, aşgadan düşdüň bizi bidar bolyp diýseňiz. Men en gowarýanlarym sağlam orkatmak. Gat gowarýan. Ve düşünürmenim gowarýan her kim ýüzüne görä sağın alsa eger. Her kim ýüzü dürtüklümi? Dürtügüne görä. Ýakalmamy ýakalyna görä. Ondan soň ýüze kambanirmin nädilýär? Şonu ýaly ýüzme men kiýal alym ola ýüz. Ýani köp ýer ýagly, köp güzlü, ýagsyz, karaçy, suha. Şonu en gowarýan adam sağyndan reklam etmek. Like gerek gel, komentar ede gerek gel. Prosto en gowarýan adam gaty gowarýan. Görkezmän. We düşünürmän. Ene meselem hepde de bir näme üçin ýugmarlyan. Maçalka tarap her gün ýugmaryn, her gün köpürçükledi şeýle maçalkasy ýugaryn, atak her gün maçalka tarap bilen ýugmarlar, sen ýüzüňem özüne gerek mikroplary zady bolýan, sırçasy bolýar türkmençe aýdymda. Adamın şonu görä, özüne görä nemesi bolýar. Onu her gün maçalkasaň ol neme gidýär. Onu köp gelinler bizim tanalymyz gowaýar ýa-da her gün bilen maçalkalar diýär. Ol siziň nemäňiz? Men ýöne maslahat beremem. Her gün maçalk etmän. Ata şeýle köpürçükledip her gün
Şeýle ýuwbermen. Ýerden akşam ýugum tapaw ýok, çağa dolansa bolýar. Hiç mesele ýok ana. Ýugberem arkay ana. Hayrat dağıtın sağının, meytinin sağının bu diyeler. Au bugünkü. Arkayın arkadaşlar. Gönü var ha, kimya giydiğiniz gönünü. Gön giyirsin de gönünüzde men sağının dur. Ana ullakan, neme polkada görüşün yer. Hemme görnüşen badır. Hayrat markette. Oradan ecemlere yetiştim şu an. Geldim. Sen bilen bugün ýerden men ne çeşit geldim. Ne turdum ne fibedenden. Turdum da anem gönüm zahtır giymene gittim. Ondan son Hayra'da gittim. Produktları aldım. Taunları görüp kayttım. Bir görködeyin halka reklama ettim. Ondan son aýmelaga targowlar bilen ýygnaga gittim. Onun ýygnaga gittik, otayda gurlaşdyk, zat etdik. Olara maňa hajar kan adalarını aýtdylar. Garadyk şonu begenlerdir, ine satyjylaram adaçyk alyp başlady. Almadylar, wapşe alanaklar hajar kan diňe targowlamyzdan alýarlar. Şonu aýtdylar, dokument bar ýa-da biziňkiler dokument almasa, ona sertifikatymyz, hemme adymyz bar. Şonu görýärler-de adamlar, ine satyjylarym şonu alýarlar diýip gara begenlerdiler. Ondan soň ýene bir ýygnaga gittim. Ondan soň bärik geldim şu ejemler. Şema şu saat neçe? 3 gerek. Şu saat 3'e bolsa birden kremsiz nemedäýe ýatgararym ha diýmän diýip şu wijan çeken. Ana gije saat 2 bolsa 3 bolsa baňadan çykansoň hökman ýüzüm sabundan ýuwamsoň hökman krem çalýan. Ene hidiletdirir. Eliňizden gyzarak çyksyn, çağalaňyza bir alergiýa bir zat örsün, näme bolsa bolsun, gara krem hökman çalan. Dur bapşada häzir. Filtre oraya çağılamda bolýan. Arkaýyn alýanlar, arkaýda filtre çekeýin şunu. Peredin gyzar. Ene filtresiz. Ýene men ýüzüm gaty soýlaşyp durlay, hawa çarşandan mı kaçýama. Mesela mena bir gerek çalsam öň, ani bir gerek sıksam bolýardy da, ne? Terem anlaýmaz, ada ýetenek gün iýe. Ana çağa ulekçi tapaw oglan gyz arkaýyn. Gyzarykmy, dürtükmi, näme bolsa bolsun emiýom aýmala gara kremdir hökman çalym. Ene häzir ýene bir krem çaljak. Güneş krem, onun nämişim var? Giyce fahra diýseňiz, giyce bolsun, günnüz bolsun, hökman 2 wagtyna çalsaňyz has gowy, munam 2 wagtyna çalsaňyz has gowy. Ýöne gün içinde esasanam saundan soň hökman çalyň. Maslahat berýän. Sebäbi ýataňyzda da telefonyň ışıgy, şu lampaň ışygyndan ýüzüňiz zaýylanyp bilýär. Berediňine güneş krem, bularny ýerden almalyp sorasaňyz, Güläşde güneş kremi şunu alçaktır. Ken çalmak bolanok. Şunu alçak. Bir şäneň nemesi ýal. Gyzdyrýaňyz, garanam şeýtmeli. Gyzdyrýaňyz eliňizde. Güläşde jaňyda zakaz berýän bir ikine filtre hiç zat ýok. Men size iyi geceler diýip ýatýana, şondan soň bir ýarym saat telefon zat oýnaýan, ışıgyň nemesi gijeni hem üçin çalýan diýenden dikkatyny. Ona telefon oýnanmalýan, ondan soň ya kino görýän telewizorun ışığı şolarlardan gara gaç tomat tapaw ýokdur 150 manatdan Türkmenistandan. Türkde de ol 300 de 250 şanya birde ýa Türkmenistan üçin aýdan güneş bilen şol ilken saun emýumdyr aklym. Arkaýyn alym bir alýaňa da 6 aýyňa da garant berýänmi. Arkaýyn gidýänler hidiletdirýär. Da çykçalmalar ýok, hazır ken çalmak bolanok.